Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 14-nji apreliniň sanyna Halkara habarlar ulgamyna hyzmatdaşlyk Türkmenistan garaşsyz döwletler arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň duşugyna gatnaşdy. Lavrov gaz bileşigi ähli gatnaşylar üçin behwitli bolar. Messi we Mbappe dünýäniň iň täsirli adamlarynyň sanawyna ýaly habardar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingini bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Halkara habarlar ulgamyna hyzmatdaşlyk. Şugun Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyny halkara habarlar ulgamyna hyzmatdaşlyk adly tegelew stol duşu geçirildi. Onuň işini ýurdumyzdaky daşary ýurtlaryň elçixanalarynyň metbuat boýunça ateşeleri, Türkmenistanda akkrediterlenen daşary ýurtlaryň köpçülikligini habar beriş terjisleriniň wekilleri hem de yerli metbuat wekilleri gatnaşdy. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň hem gatnaşan Duşugyny ýurdumyzdaky internet habarlar portalynyň wekilleri gatnaşdy. Duşugy Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornmasary Mehri Beşimov açyp, ol öz çykyşynda Türkmenistanyň habarlar ulgamyna hyzmatdaşlygyny ýygyderli ösürýänini bellädi. Hususan daşary siýasat edarasiniň wekil Türkmenistanyň bol geçen uly möçberli siýasat, ykdysady we meden ansamperler wakalary dünýä metbuatyna giňden ýaradylmak uruny hem tagalla edilýänini belläkeşdi. Duşukda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýollaşysy elçi John McGregor, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bilermeni Marek Beckerman, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň metbuat attaşesy Helen Shaw, France Press habarlar gullugynyň Türkmenistanyň habarçysy Igor Sasin, TASS habarlar gullugynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň başlygy Oleg Pavlenko dagy çykyş etdiler. Çykyş edenler ygtybarsyz habarlara garşy görüşmek boýunça dünýä tejribesi, nädogry habarlara garşy görüşmekde maglumat sowatlygy, ýaşlaryň maglumat sowatlygyny ýokarlandyrmak, jurnalistleriň nädogry habarlara garşy görüşmek urunaky bilimleriniň ähmiýeti ýaly ugurlarda çykyşlar dinleneli. Hususan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň metbuat attaşesi Helen Shaw internet ulgamynaky habarlaryň agrany böleginiň ýagny 60 göteriniň ingliz diline degen belläp, munyň üçin ingliz dilini öwrenmekligiň hem ähmiýetiniň möhüm bolup durýanyny bellädi. Şunuň bilen baglykda jurnalistler üçin diliň ähmiýetiniň möhümdigini görmek bolar. Şeýle hem tegeleg stol duşugyna sosial torlaryň agalyk edýän döwrüne alnyp barýan maglumat siýasaty barada hem çykyşlary orny berildi. Bu ugurda maglumat giňişligine sosial torlaryň orny barada durulup geçildi. Soňky ýyllarda sosial torlaryň maglumat giňişligine ornunyň hasy artýanlygyny bellenip, şonu nädogry hem de ygtybarsyz habarlara garşy görüşmek uruny tagallalaryň zerurdygy bellenildi. Halkara habarlar ulgamyna hyzmatdaşlyk adly tegeleg stol duşugy çäklerini gatnaşçylary daşary siýasat neşirleriniň ýürütülüşdirilen sergisi bilen tanışmaga mümkinçilik döredildi. Şol sergide daşary siýasat neşirleriniň arasynda Atawatan Türkmenistan halkara jurnalyna hem orny berildi. Türkmenistan garaşy döwletler arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň duşugyna gatnaşdy. Özbekistanyň taryhy Samarkand şäherine garaşy döwletleriň arkalaşygyna girýän ýurtlaryň daşary siýasat edaralarynyn ýollaşlarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisi geçirildi. Üstümizdäki ýylda garaşy döwletleriň arkalaşygyna başlyklyk edýän Gyrgyz Respublikasynyň ýollaşlaryna geçirilen duşugy Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornmasary Wopa Hajiýewiň ýollaşlaryna wekiliýet gatnaşdy. Özbek neşirleriniň habaryna görä, bu duşugy Özbekistanyň daşary işler ministri Bagtyar Saýidow, Gyrgyz Respublikasynyň daşary işler ministri Jenbek Kulubayew, Azerbaýjanyň daşary işler ministriniň ornmasary Kalap Halafow, Kazakstanyň daşary işler ministri Murat Nurtley, Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov, Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojiddin Muhriddin, Ermenistanyň daşary işler ministri Ararat Mirzoyan, garaşy döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew gatnaşdy. Daşary işler ministrlikleriniň ýollaşlary halkara gün tertibindäki möhüm meseleler we arkalaşygyň formatynaky özara gatnaşyklary barada pikir alýşdylar. Ministrler geňeşiniň indiki mejlisiniň geçiriljek senesi we ýeri barada karar berildi. 2023-nji ýylyň 12-nji oktýabryna Bişkekde bolar. Duşukda garaşy döwletleriň arkalaşygynyň çäkleriniňki medeni ansamperler gatnaşyklary möhüm ähmiýet berildi. Ilkinji gezek garaşy döwletler arkalaşygynyň çäklerine sport paýtagty derejesi berildi. 2023-nji ýylda garaşy döwletler
Dowlatlaryň arkalaşygynyň sport paýtagty derejesine Belarusyň Minsk şäherine eýe boldy. 2024-nji ýyla bu derece Ermenistanyň Gyumri şäherine geçer. Garaşly dowlatlaryň arkalaşygyna agza ýurtlaryň şäherlerine arkalaşygyň sport paýtagty derejesini bermek, arkalaşygyň giňişlegen sport mümkinçiliklerini açaçan açyp görkezmäge, ilaty bedenseri we sporta çekmäge, şäherleriň infrastrukturasyny gowlandyrmak üçin mümkinçilikleri giňeltmäge şert öredir. Lavrov gaz bileleşigi ähli gatnaşçylar üçin behbetli bolar. Özbekistanyň taryhy Samarkand şäherine garaşly dowlatlaryň arkalaşygyna girýän ýurtlaryň daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisi geçirildi. Onuň işine gatnaşan Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov medpugat briefingde Özbekistanyň Russiýanyň we Gazagstanyň arasyny döredilýek gaz bileleşiginiň ähli gatnaşçylar üçin behbetli boljakdygyny bellädi. Sputnik neşriniň habar bermegine görä, üç ýurduň arasyna täze bir taslaman döretmek meýilleşdirilýär. Bu barada Lavrov şeýle bellädi. Üç ýurduň arasyna hususan dowlat başlyklary derejesinde bugün gowrumly taslama maslahatlaşyldy. Onuň tamamlanmagy energetika howpsuzlygyny berkider. Hemmeler üçin behbetli bolar. Bu ýerde hem tebii gaz üçin edejiler hemde tebii gaz bilen gyzyklanýanlar bar. Haçan taraplaryň arasyna üsaşyr geçirmek, baha we ähli şertler hemmeleri kanagatlanyrsa, onu hemmeler utuşly bolar. Sergey Lavrov garaşly dowlatlaryň arkalaşygyna girýän ýurtlaryň daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlarynyň geňeşiniň mejlisinde bu meseleniň aralyp maslahatlaşylmandygyny belläp, onuň garaşly dowlatlaryň arkalaşygy bilen hiç hili baglanyşygynyň ýokdugyny aýtdy. Messi we Mbappe dünýäniň eň täsirli adamlarynyň sanawyny. Lionel Messi 2023-nji ýyl boýunça Time jurnal tarapyndan taýýarlanan dünýäniň eň täsirli 100 adamynyň sanawyny orun aldy. Üstümizdäki ýylda bu sanawda turganlaryň arasynda Lionel Messi we Kylian Mbappe bar. Her iki futbolçy Fransiýanyň pasajer toparynyň düzümine çykşaýdy. Lionel Messi bu sanawda öňdowarjylar sanawyny orun alan bolsa, Mbappe täzelikçiler sanawyny orun aldy. Şeýlekem bu sanawda Zenan tenis turgany Iga Śwentega hem orun Mundan başga da Michael Schifrin we Amerikan futbolunyň turgany Patrick Mahomes hem sanawda orun alan turganlardyr. Ene mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem Mustafa Şentop we Binali Yıldırım halk maslahatynyň başlygyna gynanç bildirdi. Türkmenistan Özbekistanyň Owganstan boýunça doşuga gatnaşýar. Ýurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 15-16 aprel aralygy Ronaldo'nyň tälimçisi wezipesinden boşadyrly ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanda görüşýänçek hoşta bolan.